Salam edildi vatandaşlar, sağırğılan turanmasanız biz sizin her biriňize dünyada gowzatlar arzu edýäs. Bizi bagtyar zamanada ýaşadýan hormatly prezidentimiziň jany sag, ömrü uzak tutumly işleri hemişe rowatçy bolsun. Şeýle ýaşy arzuwlar bilen mehmançylykda atly gepleşigimiziň täze sanyna seretmäge çagyrýar. Mehriban vatandaşlar, siz bizim gepleşigimizde ýygy giderli tomaşa edýäňiz, elbetde sizden gelýän teklipler, islegler esasyna biz bir näçe döwletli maşgalalarda mehmançylykda bolýar. Biz buňam siziň islegiňizi kanagatlandyrmak maksady bilen köpçüliklerin habar beriş terişdeleriniň bir işiniň bir gowy çykmak üçin ýa bolmasa owadan gowy täsirli, many mazmunly gepleşikleri taýýarlamak üçin öz ýardamyny eýen bir näçe ýyldan bäri gaýgyrmaýan halipalarymyzyň birine döwletli maşgalasyna mehmançylyga geldik. Altynasyr Türkmenistan teleýaýlymy Miras teleýaýlymynyň halipa işgärleriniň biri, has takygy Türkmenistanyň at gazanan jurnalisti Bibi Sara Hapyzowanyň Agzybir hojalygyna mehmançylykda. Bu günä halipamyz bizi ýyly mehir bilen mehmançylykda garşy aldy, kabul etdi. Köp sag bolsun aýdýas. Döwletli maşgalaňyzda mehmançylykda kabul edeniňiz üçin. Hoş gördük sizi. Sağ olun, sizi hoş gördük. Sağ olun. Bu günä biz siziň öýüňizde mehmançylykda bolýanlygymyzda ören şatlygymyzy aýdasymyz gelýär. Eger mümkin bolsa söhbetdeşligiň başyna bir maşgala agzalaryňyz bilen tanış bolsak, şu wagtky taçak başynda oturan öz ýakynlaryňyzy özüňiz tanış edäýsiňiz. Bolýar. Meniň aňyrky gyrada oturan gyýdym Gülläle. Bärdäki gyýdym, uly gyýdym Solmaz Läle. Ondan merdäki aýlele. Aýleleň bäri ýanyna hem aktyjym ýa-da ol 3-nji sınıf geçdi. Solmazyň gyýdy. Ha, Solmaz Läleň gyýdy. 3 tane gyýdyňyz bar. Ha. Bularyň hersiniň atlaryny sağlaşdyryp takypsyňyz. Gelişýän ýaly sağlaşyp. Diňe Läle ýanapsyňyz da ählisiniň atlary. Läle ýanadyk, Läle ýaly gyýdylarymyz bar. 3 tane bagtlary bolsun. Gyýdlaryňyz hem ýokary okuw jaýlaryny tamamlanyrlar. Uly gyýdym şepagat uýasy bolup işleýän. Ondan kiçik gyýdym Gülläli ykdysadyýetçi, ýokary bilimli, aýlali. Olam ykdysadyýetçi, ýokary bilimli. Bular ýygy bilimlerini artdyryp durlar. İşlerini de oňa da işleýärler. Watanymyzyň ösmegine, türkmen ykdysadyýetynyň ösmegine öz goşantylaryny goşýarlar. Siziň hem öwüt nesihatlaryňyz, maslahatlaryňyz täsirli ýerine düşýän bolsa gerek maşgalaňyzda. Elbetde. Nähil terbiýeleýäňiz gyýdlaryňyzy? Gyýdlar terbiýelemäge aňsa da däldir sebäbi uly jogapkärçilik eneň başyna düşýär. Onda da 3 gyýdyň halyny günne 3 gezek soramaldy. Herkiniň 3-den köpräk häsiýeti bardy. Eneň paýyna düşýän adam olaryň herkiniň türlü häsiýetlerini gawatlap terbiýäni bermeli. Şoňa görä özüň alyp barmaly. Onuň öz çağalyk tejribeňiz ulanýaňyzmy? Çağalaryňyz terbiýelemekden ötürü aktyjaňyzam terbiýeleýänsiňmi bu wagtda? Bunun gowy okaýan, goşgular ýatdy, kitap okaýan, kinolara seretýär. Gyzyklanýar. Onu diýmek siziň ýoluňyzda dowam etdirjekler biri bolmaly. Belki kitap okaýan bolsa. Gyýdlar dowam etdirmedi. Indi bular näme? Belki aktyrlar dowam etdirse, şahyr bolsa, jurnalist bolsa, okaýan mekdepde. Haýsy sabaklar halaýan? Matematika, türkmen dili, edeb dili, ingilis dili. Şolaň ählisinden hem 5lik alýan diýmek, dogrymy? Mugallim ady kim mekdepde? Jeren Nepesina. Onuň Jeren Nepesina saňa şu wagt gepleşiňiz bilen tomaşa edýänler. Hawa. Salam aýtjakmy Jeren Nepesina? Hawa. Edin mugallim Jeren Nepesina janyňyz sag bolsun. Diňe 5lik bahalar bilen okujagma söz berýän. Ýazgul, sen ondan goşgy, aýdym öwrenýänmi? Hawa. Aýdyp berjekmi bize? Hawa. Näme aýdyp berjek? Goşgy. Goşgy aýdyp berjek. Onuň goşgyny sen mekdepde öwrendiňmi ýa kitaplardan okudyňmy? Kitaplardan okudum. Hananny biz sen goşgyny diňläl aýdyp berani? Erden okuwa gitmeli, gelip öýsüm etmeli, okap bolan eserimi kitapxana eltmeli. Oynamaga wagtym ýok, stadion dur garaşyp
den duştan qalıp bolmaz odman men yarışıp ecem canım bağışla etmişler barını ağlatıkçı bilen gelemde son oynan. Sen kitap okumağa görýän häken oynamağa halaňok. Ona bu aşkyny kim ýazypdyr? Awtorynyň adyny okadyňmy? Türkmenistanyň Gahraman Gözel Çağlıwa. Tuweleme ona innikedek biz ýene-de siziň oýuňyza mehmançylyga gelýänçe kän goşga öwreniňiň bolýarmy? Bolýa. Baranda. Siz maşgalada näçe çağadyňyz? Ejeňiz sizi nähili terbiýeledi? Biz de ovada ötüp ulanlyk Balkan vilayatynyň häzirki magtumuly etrawyna bir 7 doganlyk kakam oğlum, ejem öý hojalykçy. Kakam mektebe giderdi, mal saklardyk. Hem okuw ýetişerdik, hem okuw başlaýança gidip mallary ot getirerdik. Käwa sygyr örtlemäge giderdik. Kitapxanamız vardı, o kitapxanasy. Şu kitaplarının himmetini diýen ýaly okap çykardyk da. Onun tomuz günlerini din çalışdy, kitaplary ekidip heme malyny terediýänsiň onun kitabyny okuyan. Onun nähil kitaplary okuýardyňyz şu Edeb kitaplarını, daşary ýurt edebiyatlarynyň köp kitaplar okuýardy. Şo zatlarym näme şol edebiýata sunugaty bolan söýgüm göz başy boldy diýsem ýalňyşmy ýa? Mehriban illeşler, Türkmen dünýäsi peşiňleri dowam eder. Edebiyleşler, şu günleri biziň tekrarlarda baranlarda şeýle ajaýyp görmüşler özüne dinledýär. Ine bu görülýän gözellikler Mar vilayatynyň takarçagy etrawyna yerleşýär. Mehriban illeşler, Türkmen halky ýöne ýere düýe maly, dünýe maly diýip aýdanok. Bu ýerde düýedarçylyk hojalyklarynyň düýeleri ağa ýana iňitlenýär. Ine Türkmen dünýäsi gepleşiňiň bu sahypasyna da biz düýe maly bilen maňşykly söhbet açmagy makul hatapdyk. Çağalyk döwrümizde şu Bahar radio stansiýasy täze açylypdy da. Onun biziň bir mehriban diktorymyz Oglubag Çaryba hemde Cuma Ýagmyradow alyp barardy. Olaryň sesiniň owazym özüne çekýärdi. Esasanam şol islegler boýunça aýdymlar berilýärdi. Şoňa garaşyp şol Bahar radio stansiýasyny höwes bilen dinleýärdim. Ondan şonlaky alyp barjylaryň, çykyş edýärleriň gurrunlar saňa täsir edýär, gepleşigi nädip alyp barmaly, nähili sözleri ulanmaly. Ine şonu bir gezek ýadyma düşýär. Ene mektepde okap şu Bahar radio stansiýasyny dinlänenden soň erteli bilen onuň ejeň ýerden ham ýeredýär. Bar tamdyra ot goýberdiýärdi. Heme ýabyň boýuny tamdyrmyn, agaçyň kölegesini tamdyra ot goýberýän. Onuň şey ýolum aňryýdy, onu gepleýär Bahar radio stansiýasy diýip şolaň heňini aýtjak bolup oturýan. Boňşyňyz geçip barýan, aýtweleme diýip fikirlerini duyman kaldım da. Şol atlarım täsir edip şol edebiýaty, sunugaty bir söýgümi döretdim diýenle. Ondan köp okumaklyk esasy biljek zadymym. Men ejem Aşyrgul Hapyzowa juda köp okuýardy. Çeper eserleri. Haçan görsem gözüne äýnekdir. Çaý içende de ýanyna. Ýoksa öý hojalykçy. Hawa, ähli şu ataga şodyň eserlerini görogly, defany hemme şu kitapxanadan kitaplary getirip okuýar. Onuň mamam hem owadan hem işeňi gepe çeper, eli çeper tebi bayal bolupdyr da. Onuň şondan geçýän bolmaly. Düşen ýeriňim şonu ýaly mugallym maşgalasy bolsa, onu şu zatlaryň täsiri edýär, radionyň täsiri bar, edeb kitaplaryň täsiri bar. Onu şonu ýaly şu zatlar onuň adamyň belli bir ogrukmagyny gitýär. Durmuş ýolary gaty täsin hem geň bolmaly. Haçanda halipaň ýüzüne seredip oturýan geçilen mendillere ýene bir gezek nazar salmak nähili ýakymly diýenini duyman galýan. Çağalyk, ýaşlyk ýyllary ýatlamak halipaň keşbini has hem nurlandyran ýaly bolup dur. Dogurdanam
Halipa Denanın gözlerine geçen ömründen razilik, hoşarlyk duygularyny görmek bolýar. Çağılykda kim nämeler arzu etmeýär? Ýöne ol çağa kalbyna sygmaýan arzulan köpüsi ýyllaň dowamyna hasyl bolýar. Käbirler bolsa arzulygyna gursakda garaýar. Bibi Sara Hapizwanyň arzulary aňyr ýany bilen hasyl boldy. Sebäbi Halipa öz arzularynyň üstüne işlemäni başardy, ihlas etdi. Ýadaman ýaltanman öwrenni. Şeýdibem süýji arzular pelpellep, ganat açyp başlady. Paytagta ýokary bilim almak üçin jurnalistika urundan gelipdiňiz. Aktyorçulygam däl ýoksa şo döwürler türkmen telewizionysyna, radiosyna alyp barjylar, diktorlar ýörüte bir aktyorçulyk urundan bilim alan adamlar ýaýlyma çykyp başlapdyr da. Ýöne siz jurnalistikany saýlapdyňyz. Näme sebäp boldy? Ne o wagt jurnalistika diýen bölümim ýokdy da. Maktumlardan nahi Türkmen Döwlet Üniversitetiniň Dil we Edebiýat fakülteti bardy. Onuň şonda da şo bölümlerini biz edebiýat we dilli bölünýärdi. Şol edebiýat oguryna düşdük de şondan hem biz okan döwrümizde bizim şo bil okan ýyllykdaşlarymyzyň köpüsi şahyr, ýazyjy, ondan öňki ýyllykdaşlarym şon ýaly billemeli zat şol maktumlardan Türkmen Döwlet Üniversitetinde Mäti Köseýew, Baý Muhammed Garariýew, Nazar Gullaýew, Bäşim Şamratov ýurdumyzda belli alimlaryň, mowlumlaryň elinden terbiýe alykdy. Onuň ýörüte Mäti Köseýewiň gatnaşmagyna ýaş şu goşgy ýazýan şahyrlar üçin ýörüte gurnaklar bardy. Özi şol gelerdi, gatnaşardy giýje onuň şu täzeýäden goşýan ekitip okap, onuň okumagy howlugy ýadyňyzmy öňünde? Onuň gurnagyň geçişi bardy. Ýörüte şo kätipligim etdim de men şol üniversitetde. Ilki şol mektepden gaýdanynda dil we edebiýat mugallym bolar diýip höwes bilen gaýtýanda. Bäri gelip radioda, telewizionyada goşgulamyz bilen onuň makalalarymyz bilen çykyş edip oguradyk. Onuň birdenem şu telewizionyada köp çykyş etdik. Şol ogurup gitdik. Şol üniversitede otaran ýerimden merem bir kärdi. Şu iş bilen şol bir gyzykly işde. Mehriban tomaşaçylar, Halipan gorumny dinläp otyrkan kitapda okan setirleriň biri ýadyma düşdi. Üstünlük edil merdivana dyrmyşan ýalydyr. Iki elini juýuňa salyp merdivana dyrmyşyp bolmaýar. Şu sözler edil Halipa Denanyň ömrü hakyna aýdylan ýaly. Howa, ol şu günkü üstünlük awraýyna gol gowşuryp ýetip bilmejegine aňy ýetipdi. Ýaşlykda öňüne maksat goýmagy başaran Denan edebiýatyň, medeniýetiň durly ugurlaryna zehini synap görýär. Öz döwrüne ýyl içinde şahyr Denan hökümine de tanalýar. Beýik halipalardan sapak alyp sungatyň sirli dünýäsine aralaşmagy başardy. Şeýdibem halipa çağılık arzuwlarynyň eýdyna düşüp, basgançaklar bilen üstünlüge tarap, ädim süýşüp başlady. Ol durmuşda özünün kim bolasy gelýänligini aýyl-saýyl edip hem teleýaýlymyň bosogasyndan ätledi. Ýaşlykda gursogyna ýaşadan söýgüsi ony jurnalist kärine ýetirdi. Şeýdibem hakyky kärin eýesi bolmak oňa nesip etdi. Telewizyon hemişe önüne çekýän edarada bir öz täsirligi bilen, gyzyklygy bilen, maglumatlar baý çeper beýan edilşi bilen onuň näçe ýyl berdi ähmet çekýän bulardy. 1970-nji ýyldan bäri ilki bir ýyl golaýdagy öwrendim. Nähili geplemeli, onuň ýazan çykyşlaryň, gurrunlaryň manysy saňa değişdi. Öwrenip onuň ýörüte aýny telewizyon jurnaly bardy. Şonu taýýarlamagy geçdik. O ýaş hunärmen bolup gelip 10 ýyl telejurnaly işläp bir şol urdan bir kämilleşmeklik hiç ýyl kynlaşmadym size. Ýowaş-ýowaşdan öwrenýän-de ilki şol işe geleninde sen bir zady pikir etmeli. Aklın bolsa märikede az sözde köp söz seni iyil içinde har eýler diýe maktum bolup ragy. Şoň üçin ýaňy gelen hünärmen, işgär, jurnalist bolanda
şu gözläp tapmaly, oňa çykyş edebilecek adamlary, şol adamlaryň bir dinläjek adamlaryň, şahirlaryny, ýazyjylaryny, bir ussat işine berilen şo daýhanlary tapyp bir adamlaryň tomaşaçylaryň üntün çekäjek adamlary çykyş etdi. Bulurdan size kömek eden adamlar barlymy? Hawa bardy. Ilki işe gelenmede Ýazmyra Sopiýew diýip, Peýgamber Guly Çörliýew diýip, ona rejissor Feýzarif, Hommat Kakajanow, Alty Garaýew, ine şol adamlar bilen işleşdik, iş öwretdiler. Ya bir başga da bir köp adamlar bilen ýakyn gatnaşykda bolmagy nähil täsirini ýetirdi? Durmuşyň özi işläp ýörseň, uly kömekçi bolýardy. Bir adamy gurruňa çagyrýanmy? Ondan oň ýanyna ýene biri tapylýardy. Biz suraty düşürmäge, işlemäge diýen bolyn, bir öýe barýan, ýene gapdalyndan eýýän şol çykyş edämäge münasip adamlar gelýärdi. Onun şey diýip, öwrüsi giýinip gidip, onun ine şu wagtlar hiç şeýle mesele däl, çykyş edýän tapmagam ýa-da haýsy gordan gepleşikler taýarlanjak bolsa, ogurun kynal, şol tejribe köp kömek edýärdi. Ene telewizionyada hormatly prezidentimiň tagallasy bilen Fedsan ýaýlym gidip dur. Bir ýaýlym bolup onu islegler boýunça aýdym saat berilýän bolsa, onu ýörüýte aýdym saat üçin ýörüýte ýaýlym onuň berdi. Sen sport bilen gyklanýan bolsaň, sport ýaşlar üçin aýratyn. Näşin ýani siýasy gepleşikler taýýarlayan alternatyw. Öz milli mirasyny gyklanýan bolsaň, onu bizim miras dileýelimize tomaş edäýmeli. Indi bu zatlaryň örsü juda giňedi. Hormatly prezidentimize mümkün sağolsun aýdýar. Şeýle biz jurnalistler barady. Bir wagt nesihat işlerini geçirmekde uly ýardym bar hormatly prezidentimiziň. Jan sag bolsun, ömrü uzak bolsun. ...2011-nji ýylda hormatly prezidentimiz teleradio ýaýlymlaryň işgärleri üçin Türkmenistan teleradio ýaýlymlar merkezini gurduryp berdi. Köpetdagda sereňräp görnýän bu üýtgeşik ajaýyp bina, gahrman arka dagymynyň ýol başçylygyna Guinness'in bütün dünýä rekordlar kitabyna da girdildi. Bina, dünýäde meşhur öňdöwarjy tehnik enjamlar bilen üpjün edilen. Onlarca studiyalar, yüzlerce timarlayış otoglary, teleradio ýaýlymlaryň we merkeziň işgärleri üçin ýörüýte ululy kiçili iş otoglary hemde medendiň jarşy üçin ýörüýte ýerler bar. Bu ýerde gije günnüň dowamyna joşgunly we döredüçilikli rahmet gaýnap joşýar. Zihinini, ahlasini, ömrüni telewizioniýa bagş eden halipa jurnalist Bibi Sara Hapizowa berkarar döwletiň bagtyarlyk döwrüni söýýän kärini rahmet çekýänligine buýsanýar. Asıl halipa hiç ýadamany, ýaltanmany bilmeýär. Taýýarlayan gepleşikleriniň ilhalar, kämil we döwrüň talabyna laýyk bolmak üçin aladalanýar. Ol häzirem täze gurumdaşlyklary ýalgy etmeň aladasyna borçemeli. Häzirki döwürde Bibi Sara Hapizowa Türkmenistanyň telewizioniýa, radio gepleşikleri we kinematografiýa baradaky döwlet komitetining Miras teleradio ýaýlymyna ýokary derejeli gepleşikleri taýýarlaýjy we gurnoýjy bolup zähmet çekýär. Telejurnalist we alyp barjy boljak bolsaň, köp ogurlardan baş alyp çykmaly. Adamlar bilen dil tapmaly bolýan. Ýokary tejribeler toplan halipa özüne bar bolan ukybyny ýaşlara geçirmek üçin ihlas edýär. İşlesen il tanar diýilşi ýaly halipa jurnalisti bugun köpler tanaýar. Ata-babalarymyz çekden zähmet ýagar rahmet diýipdirler. Halipa jurnalist Bibi Sara Hapizowa evi arka dagymynyň ýol başçylygyna çeken we çekýän zähmetiniň hödürini görüp ýaşaýar. Hormatly prezidentimiz oňa geçen ýyllarda Türkmenistanyň at gazanan jurnalisti diýen hormatly at takdy. Size berilen hormatly at, tutuş Türkmen tele ýaýlymyna, işgärlerine berilen at diýip düşünýär. Sebäbi berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne ilkinjileriň hatarına Türkmenistanyň at gazanan jurnalisti diýen hormatly adam münasip bolmaňyz. Bilen begenýäs muň üçin ine şol ilki döwürdäki zähmet ýoluňyza gaýdyp geleliň, ýagny özüňiz aýdyp
geçtiňiz. Aýna telejurnalyny taýýarlaýadym, şoň redaktor hem alyp barjysydym diýdiňiz. Ine elbetde biziň enatalarymyz bu gepleşik olaň ýatlaryna bolsa gerek, häzir biziň gepleşigimiziň üstü bilen belki ýaşlyk döwürlerine dolanyp gelerler. Sebäbi men ejemiň hem agdyndan köp eşitdim siziň gepleşiňizde ir döwürde gyz döwürüne tomaşa edýänligini. Ana şu siziň gepleşiňiziň, ýagny aýna telejurnalynyň üstü bilen ençeme zinanlar, ençeme gyzlar, gelecelerimiz, ejelerimiz, enelerimiz, mamalarymyz terbiýelenni, şu ulkuny kemale gelip ýetdiler-de. Ne şu dogrusyny aýtsaňyz, näme üçin oň adyny aýna diýip takdyňyz? Şu aýna bir tämirliň alamaty bolup duransaň aýna jurnaly ýene. Käbir onuň şu adamlar bilen töhbetleşik guraýan, ýygy giderli öýlerinde bolýan onuň inniki edek baraýanyňda kapylaryny kakyp ejeň näme diýenler, eje aýna geldi diýerlerdi. Öz adyňam näme diýende aýna jurnaly bolany aýna. Onuň şol gepleşikde esasan özüňem özüni bolmaly. Ýöne şol adam tapmaly, çykyş edip adamlaryň halaýan, halkyň halaýan. Ine adamlar tapmak üçin siz öz özüňizde nähili işler alyp barýardyňyz? Häzirki wagtda SMS öňkü döwürde bolsa hatlar gelýärdi. Ýürüti hatlar gelýär. Hatlar gelýärdi. Onuň oňada ýürüti her bir hatta jogap bermeli. Onu iyi berýän, onuň durmuş ugurundan ýadylar-da söýügi, durmuş, neşudatlar. Maşgaladaky bolýan käbir ýagdaýlar. Neşudatlar barada da maslahat beriň diýerdiler-de. Onuň ýüzlenmeli bolýan-da Şahir Kerim Uranepetov, Bernadar Hudaýnazar, onuň Balkan vilayatynyň magtumly etrafyndan oğul Nur Fariwa diýip bir tejribeli mugallym aýal ýygy giderli hatlara jogap berýärdiler-de. Onuň şol hatlara jogap berýän, onuň ýene-de senin hat ýazýan dinleyijiler, tomaşaçylar köpelip gidiberýärdi. Olaň halkyň arasynda, tomaşaçylaryň, telegörjüleriň arasynda nähil duýulýardyňyz şo gepleşiň täsirini? Olar hat ýatsa, ýam şol täsir inniki gepleşiňizde plan ogurdan maslahat berýärsiňiz. Ýa-da şo saglyk ugurundan, aýallar meselesinden, öz isleýän kärine yerleşmek bilen maglanşykly näme durmuşa söýügi döredýär. Bu barada da maslahat berýärsiňiz diýerdiler-de. Şol maslahatlar bir degerli adamlaryň şol maslahat bermäge münasip adamlaryň çykyşy bilen şol jurnal hatam bir täsirli bolýardy. Jurnalyňyz köp sahypaldymy? Hawa dürli sahypalardan ibaret bolýardy. Onuň diňe bir olam däline yerlerde bolup etraplara gidip ýürüýti bagtly, bagtyar denanlar, işeňir, daýhan denanlar bilen maglanşykly, köp çağaly, 16, 13 çağaly denanlaryň öýlerinden şun ýani töhbetleşik guraýardy. Şolarym ýaraýardy. Onuň ýene-de hat gelýän, biziň obamyzda da gelýän, bizde de şol ýani bagtly maşgalalar bar diýdi. Öýrün giýip gidiberýärdi. Şu datlarym bir gepleşiň täsirli bolmagyna ulu goşunt berýän datlar esasan mara şu gözlük, gyzyklanmak gerekmek diýenler. Inçigi ol ýagly bolýar. Şol ýagly bolsa da aram-aram saryaga gaýnatyp günne goýýarlar, günne de saryaga süňüne süňe. Şoňa da öz gopyllaryny üstüne goýup mäkem alaça ýüp bilen özleriniň öýren nädejek alaça ýüp bilen biline sarap özüniň bir aýratynça keşdelenen gawy bar. Şol gopyda laýçak edip gelinler keşdeläpdirler. Oňa islenlik naqşlaryny salypdyrlar. Şol gawa salyp, soňa elbukça salyp, elbukçanam öýleriniň töründen asyp goýupdyrlar. Girenine çykanyna gözi düşüp durur ýaly. Şo gopy esasy inçikde goýulýanyň manysy bir ýerde goýsaň dili zaýalanýardy, soň ikinji gezek çalanda bir hili şykyrtap durýar. Şol goýun inçigine goýmaklarynyň manysy şol aýap saklap dili zaýa bolmasyn, bir gopynyň öýde 2-300 ýyla giden gopylaram bolupdyr. İlkinci diýen ýani şu aýna jurnalyny berdik, kurtöleriň many, mazmuny, keşdeleriniň, ondan soň bu keşdeler diýip bir goýdum çykdy da, şondan soň şu ýaýlanıp gitdi. Şu miras teleýaýlymynyň şu düýbi şol aýna jurnalynyň ýoş-ýoşdan tutulup başlady. Neçe ýyl aýna jurnaly ýaýlyma gitdi?
22 yıl töre gitti. Çağalım yaştı sonra da. Onun kıyınışıydı mı? Önkü işleyen yerimizde ödüm vardı. Yürüte telerli. Ondan sonra aşağına ekdiyadık. Häzir men girip çykýan ýerine bilen ikide oturýar. Soraýamyşlar da. Siz nereden geldiňiz? Çykyş etmä geldiňizmi? Kädi ýok, bir beýle taýanyň gyzy diýerler. Şu adam ýatlaýarlar da iş ýerlerine. Şeydi arasında ekdiyadık, arasında goýup gitdiýärdik. Tag bolsun hormatly prezidentimiz ine şu medeni şäherçesinden bize bir ähli amatlyklar bolan çaýym berdi. Hormatly prezidentimizin bize beren bir bakatyny işläp rahmet çekip ýerine aýtarmaly. Ýaşlary terbiýelemeli, halifaçylygy dowam etdirmeli. Hormatly prezidentimiz halifalar barada uly ala diýär. Ýaşlara nähil maslahatlaryňyzy berýäňiz? Häzir kunlarda bir teleýelimde işleýän kärdeşlerimiz bardyr, ýaşlar olaň içinde. Şolar nähil maslahat sorap gelýärler? Suraty düşürüp gelenden soňra hukman onu timarlamalı. Käwa şondan kynçylyk çekýär ýaş gyzlar. Neşeyle sözlem diýär şo bolýan bolanakmy? Olaryň öz zähmetlerine, kärlerine jogapkärlik garamak üçin nämeler aýdýaňyz? Onun şu işini hatırcam ol, wagtyna gelmeli, işe wagtyna şu gitmeli ýerinden suraty düşürüp gelmeli, ýörüýte gitjek ýerini oýlanmaly, tapmaly. Biziňki gözleg dänäme. Inneki sanyňda näme berjek diýenni şol berjek temaňa göre yer tapmaly, adam tapmaly, ogur tapmaly. Dağlar yerin mıyhıdır deyip beyik akıllar şahirine mahtumul pravi öğünün boşluğunu durpeçe, türlü metalların var mı finhatın olmayan kalsedon şeyle de hakik taşlarının bu yerde olmalı bu dağların juda bayramının kalıdırıyor. Siz ençeme ýyllaryň çorbasyny sowadan adamda bir näçe ýerlerde mihmançylykda bolýaňyz, ýazgy edýäňiz, ähli bir temalar boýunça da gurulňlar açylýar. Şoň üçin hem siz bilen söhbet etmeklik juda ýakymly. Size şeýlere sowal beresim gelýär. Bäsleşlik we bassaşlyga nähil garaýaňyz? Her hepde de ýygnak bolýardy. Gepleşikleri teredýän seýinçi bolýardy öz içinden her hepde de bir. Onuň şonu kimin gepleşigine näme baha berse şoňa gyzyklanýardyňda. Onuň şol berilýän bahalara nähil garaýaňyz siz özüňiz? Onuň şol baha kemçiligiň aýtsa has bolýar. Sebäbi innekide düzeltmek üçin. Käbir ýaşlar bar, kategoriýalar. Sebäbi şol gepleşigiň hiliniň gowy bolmagyna ýardam bolýan zatlar da. Bu gepleşikler tahtasy bar da. Şonu ýygyderli Ayna telejurnalyň şu gedekatany oňat boldy diýip bellek geçýärdiler. Onuň şu gepleşik taýýarlygynda näme ol uly höwes bilen etmeli. Onuň şol gepleşigiň ýyle ýarar ýaly edip taýýarlamaly. Bäsleşmek gowy ýöne batlaş bolmak erbet. Olam adam durmuşda bolaýanda şol bir-birine dogry düşünmeli diýenler. Düşünmek gerek. Şol gowy gepleşik taýýarlayan adama öz ýaşy bahany bermeli. Onuň şonunam özüň netije çykarmaly. Menem şunu ýary gepleşik edýän boljak. Esasanam şu yerlerde bolup şol zähmetkeş adamlaryň zähmetini şu halkymyza ýaýsan gowy berýän, şu talep edilýän adam şol biziň inni ýurdumyz özgördi, össü. Şu zatlarym jurnalist üçin açyk. Bu bentde hayvanat dünýäsi güzellige, özüne çekicilige baý bolup durýar. Bu ýerdäki kuşlaryň owadan, bu ýerdäki barlyklar bolsa, özüniň canlylygy bilen seni hayran bolýar. Ine faryady suw howdanyň gözelligi biziň hemmemizi hayran galdyrýan bolsa gerek. Sebäbi bu ýerdäki barlyklar hat ulgakan. Tebigatymyzda da ören täzin zatlarymyz bilen. Ine şolar ömür adamy ýakymly öz ýurduny wasp etmek, öz ýurduň şeýle gözelliklerini, täzinliklerini halka ýetirmek gatgywda. Indi häzir kunlarda nähili gepleşikler üstünde zähmet çekýäňiz şol aýna telejurnalynyň soňky akwalyňyzda haýsy täzelikler boldy? Elbetde bu biziň telegörjülerimizi gyzyklandyrýan bolsa gerek. Häzirki wagtda men indi onlar çeýleleri
Türkmen dünyasy gepleşigini taýýarlaýan öňrek horjun gepleşiginem şu milli mirasymyza degişli gepleşikler meni hatam gylyklandyrýar. Aýratynam şu tebigat bilen magnançylyk gepleşikler biziň bir gadymy tebigy ýadygärliklerimizden känne, taryhy ýadygärliklerimizden kän. İşlejek diýsen ýüzlenmäge gaty köpde almaly zatlarymyz ýene gotorar ýalar. Jurnalist näçe bilýänim diýse ýöne bilmeýän zatlarym kän. Öz käriňizde tutan ýerli zähmet çekmeňiz, öz käriňizde berilmeňiz, käriňizi alyp barmaňyz elbetde ýaşlaryň içinde uly täsirlenme galary. Şolar ýaly täsirlenmän biz häzir kunlarda duýup bilýäs we siziň ýanyňyza maslahat sorap gelýän köp ýaşlara gabat gelýär. Indi şeýlerek sowal size häzirki wagtda türkmen dünýäsi atly gepleşigini taýýarlaýaňyz. Pikir edip görýäňiz meşe türkmen dünýäsi barada bilmeýän zatlaryňyz barmy? Bilmeýän zatlarymyz eni köp. Sebäbi jurnalist mydam ötüşde bolmaly, mydam pikirlenmeli, gaziet, jurnal, kitaplar okumaly. Elbetde şu hemişe-de jedelli mesele bolýar-da. Telewizioniýa köpçüliklerini habar berişler işletmi ýa sungatmy diýär-de. Elbetde bu iki taraplaýynam alyp bolar. Köpçüliklerini habar berişler işletim sebäbi bir näçe maglumatlaryň üstünden adamlar köp zatlary bilýärler, öwrenýärler. Biziň ýurdumyzda bolup geçýän täzelikler habar berilýär. Şol bir sanyny çeperleşdirilip owadan gepleşikler taýýarlanýar. Indi siziň döredijiliginiňizde şu türkmen telewizioniýasynyň ornu nähili? Telewizyon diýileni esasan görnüş bilen halka ýetirmeli. Gowy görnüşli alyp saat berseňem ol adamda gowy söýgü döredip bilýär. Şonuň bilen bir derejede hukman şol söz sunugatyna da baý bolmaly. Seniň dörejiligiň ilki bilen telewizioniýa diýende hem owadan keşfin bolmaly, hem sesiň ören, mülayim halka ýakymly bolmaly birinji derejede. Onuň özüň ugur tapıcı bolmaly. Şol diňe bir tekstil ýa-da ýazylany okamaly, özüň döredip gidip şol sorag bereniňde de adamlary geplemäge ugurup duranyňda da şol gepleýän adamyňdan sen hat bir berdaşly bolmaly. Diktor bilen alyp barjym tapawudy nähili telewizioniýada, radioda? Diktor bolanna ol bilýän jurnalistleriň ýazanyny okap özüçe dörejilik goşup halka ýetirýärdi. Alyp barjy bolanna alyp barýar. Şo gepleşigi taýýarlayan jurnalistiň wezipetine girýärdi. Şonu taýýarlamak, şonu ugurukdurmak, şoňa ýazyp bermek. Men türkmen dünýäsi gepleşigini Miras radioda işleýän şu wagt Ataş Hojalyýew alyp barýar. Özüňiz diktor bolup gördüňizmi? Yo, diktor bolup görmedim. Hem taýýarladym, hem alyp bardym aýna jurnalyny. Ýöne diktorlary ýa alyp barjylary taýýarlamakda nähili hyzmatyňyz bar? Alyp barjylar näme? Şol gepleşik etdiň ýygydyry alyp barjylar bilen iş salşýan, öz wezipeň ýerine ýetirýän käbirler bilen hat ýeňil bolýar, iş alyp barmakna altyn taryma diýip türkmen dünýäsini 10 ýyl goly alyp bardy. Miras radio ýylymyny işleýär. Onuň bilen hat ýeňilli işlemek sebäbi öz gaty ustad gepleşigi taýýarlap bilýärdi. Alyp barjylar taýýarlamak bir ören jogap berdi. Ine özçigim Mehri Hapizowanyň şol türkmen dünýäsi gepleşigini alyp barjy edip bolanyň tügeleme inni Altyn Asr Türkmenistan teleýaýlymynyň Watan habarlar gepleşigini diktor tesirleri okuýar, öz işine ustad bolup ýetişdi. Ondan şol şägirtleri ýetişdirmekde aladalanýaňyzmy ýa şol ekýän miwäňiz bolýardy, şol miwäňiziň hödürini nähili görýäňiz? Olaryň şol işleýän ýerlerini ustad bilen özüni tanadyp işlese, bir gepleşiginde bir täsirli zatlary berse, şo öz rahmetimiň ýerine düşenligine gaty begenýän ine çigim Mehri Cemal şu wagt jurnalistleriň bir diýsem ýalňyşmasam diýenler, golumçylygy media ýokary okuw jaýyna hormatly prezidentimiziň syýlaklaryna munasip boldy. Siziň bir jigiňiz hem siz bilen ugurdaş zähmet çekýär öýdýän. O men öz maşgalam barada aýtsam, şol men Maktumlardan Türkmen Döwlet Üniversitetini goturdum, dil we edebiýat bölümini. Şondan soň men gelinimiz
Onun yine de iki tane oğlun çigim dil ve edebiyat oğlunun muğallımçılık ettiler. Şol oğru oturdular. Çigim täze ol kapıydı ve çigim olum şol menin toran oğrumu oturup täzirin yetýänlerde şu wagt filologiya ilimlerinin kandidat diýen alimlik derejesi we Türkmenistan Ilimler Akademiýasynyň magtumladyna dil edebiyat we Milli Golýazmalar Institutyna işleýän. Onuň käri şol ilmi ogurdan ýöne olum Aşgabat teleýilimiňi alıp barjy bolup bir näçe gepleşikleri, tarih gepleşikleri, Türkmenistan Beýik Ýüpek ýolunyň ýüregi ýylynda gepleşikler toplumyny taýýarlady. Ne halkymyz tarapyndan uly söýgän münasip boldy. Teňçigiňmi diýerler, radioda geplenýärdi ýa-da watan habarlaryna mähirjan gepleşikler tesirlenýärdi. Teň sesiňe mähir çigiňmi diýerdi. Şon ýaly özüňde şon ýaly şägirdleri yetişdirmek ýa bolmasa şo maşgalaňda dogan garyndaşlaryň öz ogrunyň gitse diýmek täsirin bar diýip düşünýärdi maşgalada da işde de şon ýaly. Inne Halipa elbetde şu gepleşikleri kewşirlemek, nähil kewşirlenýär diýen ýaly pikirler her bir telegörjülerimiziň gyzyklanma döredýän temalary. Şoň üçin biz siziň gepleşiňizi kewşirleýän pursatyňyzda da ýazgy edipdik. Şonu ileşlerimize yetirmekçi biz gepleşimiň şu ýerine. Ediz watandaşlar, Türkmenistan Teleradio Ýaýlymlar Merkezining 3-nji 4-nji gatyna döwrewap tehnika enjamlary bilen enjamlaşdyrylan bir näçe montaj otaglary ýerleşen. Ediz watandaşlar, Türkmenistanyň atgazanan jurnalisti kardeşimiz Hataqy Halipamyz Biýsara Hapyzowa da 4-nji gatdaky awit montaj otagyny Türkmen dünýäsi atly gepleşigi timarlap otyr. Ediz ileşler, men bir zat aýdasym gelýär. Men Halipamyz Biýsara Hapyzowany bir näçe ýyl bäri tanaýan. Hataqy men ilkinji zähmet ýoluny Türkmen telewizionyanyň Miras teleradio ýaýlymyna başladym. Ana şol Miras teleradio ýaýlymyna Mirasym ruhy baýlygy matly bölümi administrator wezipesine işe ynandylar. Ana şol bölümde men işe başlamda bir näçe halipalar şol bölümde işleýän eken, şolaň içinde de Biýsara Hapyzowa da bar. Biýsara Hapyzowanyň bir aýratyn tapawutly ýeri, ol hemişe öz zähmetine jogapkärçilikli garaýar. Hem tutan yerli zähmeti bilen özüniň ussatlygyny görkezýär. Ediz watandaşlar, ýene de bir aýratynlygyny belläsim gelýär ussat hökümine Biýsara Hapyzowaň, ýagny şol Türkmen dünýäsi atly gepleşigini taýýarlan pursatynyň käbir montaj iş pursatlaryna menim bir näçe gedek şaýat bolup gördüm. Ol haçan şol gepleşigi taýýarlanna, şol gepleşigiň sahypasyna göre teswirlemelerim özü hatda şonu ýazman, ýagny şol şekiller gidip duran pursatyny teswirläp gidýär. Käbir ýagdaýda redaktorlar şu tekstler öňünden işleýärlerde ýazandan soňra ony video şekil teswirleme berýärler. Ýöne Biýsara Hapyzowa şol teswirlemeni ýazga geçirmedi kagızdan öň ol ýatdan aýdýar. Ana Biýsara Hapyzowanyň şol zähmet çekýän pursatyny aýratynlyk şon ýaly. Türkmen telewizionyanyň ähli redaktorlarynyň, rejissorlarynyň iň halamaýan adam haçanna montaj edip duran pursatlaryny oňa päsgel berenlik ýagdaýlaryna. Mehran watandaşlar, biz biraz päsgel berýän bolsak, biz şu söhbetli görnüşler janly ýagdaýda size ýetirmek üçin Türkmenistanyň atgazanan jurnalisti Biýsara Hapyzowanyň montaj otagyny gepleşigini timarlap oturan pursatyny siziň dikkatiňize ýetirmekçi. Salam Biýdaýda. Halipa, zähmet çekip duran pursatyňyza päsgel berýändigimizde bilýäs, bagyşlarsyňyz. Ýani ýok. Türkmen dünýäsi gepleşigini timarlap otyrsyňyz, men görüşme bara. Täze fan taýýarlap otyr. Onu bir kağıt söhbetde şolaý, eger mümkin bolsa. Mümkin. Haçanda gepleşigi timarlanyňyzda esasy üns berýän zadyňyz näme? Esasy şu hiliniň bolmagy, sözleriniň ýerber bolmagy, we ýygyderlik ise heme görnüşi, heme sesi gadyr bolmaly, bir-birine laýyk bolmaly. Esasy şu zatlar üns berýär. Size kardeşleriňiziň arasynda
esasan ama idealar ne hil şekil gerek bolsa bir sara hafizvadan sonra idealar canlı arxiv divamatlanır yalar. Bu ne için beylatlanır yalar? Bir şekillerin sizde köplüğü sebepli ya arxivler bilen işleşme halaýaňyzmy? Şekillerin köplüğün sebebi onlarça yıl bu yerde zahmet çekip şu yurdumuzun ähli pünjeginde şu bir tane etraf bolaýmasa hemmesini şu safarda bolup gowy zatları halkymyza ýetirmegi şu turu başdan maksat edilmede. Şoň üçin näme söz wawatyna da şekiller wawatyna da belki üýşükdendir. Halipa ana şu Türkmen dünýäsi gepleşik näçe sahypadan ibarat bolýar? Kızıklı bolanna sahypalary bir 20 minut 25 minutda ýetirýär. Onun sahypa meselesini 4-5 sahypadanam ibarat bolýar. Gepleşik vilayet derejesindäki täsinlikleri, täzelikleri halkymyza ýetirmek üçin alady diýip ýygy-ýygydan iş sapary bilen vilayetlerimizde bolýar. Bizim diýilýän bu ajaýyp baglyny Balkan vilayetiniň Türkmenmaşy etrabynyň çägine ýerleşip, ol etrapdan 150 kilometr demirlikde ýerleşýär. Gowda temiş adamın aňyna galýa görülýän şekiller hasam beýle. Ine şol görülýän şekillerin bir täsir edijilik güýjüni nähil duýbilýäňiz? Gepleşikleringizde halkyň arasynda bolarmydy? Halkyň arasynda ne şu esasanam şol gadymy milli mirasymyz bilen maglanşykly taýarlanýan sahypalarymyz hasam täsir galýar ýa bolmasa Türkmen tebigatynyň has täsirli zatlary barda. Daglary bar, içkinçe meleşden. Ondan soň düýeleri bar, onuň gadymyety bar. Mehribanyleşler. Türkmen halky ýöne ýere düýe maly, dünýe maly diýip aýdanok. Bular biziň göwgotlara bürünün taýdakly selli, ýylgynly fähralarymyzy düýeler agy ýany ýaýnaýar. Hatamyr dili var, tarih barada köp zatlary bilýän, Türkmen haýwanat dünýäsi barada köp zatlary aýdyp bilýän ýaşullar bar, denanlar bar. Ne şolaryň çykyşlaryny, gurrunlaryny ýygyderli halka ýetirýän öli halkda gaty täsin duýgular döredýär. Onuň käwagt baranyňda plan wagtda plan gepleşikde plan wagtda berdiňiz. Gaty täsin eken özüňizden bitip gördüňizmi şo ýere diýär-de. Ine Ýoksa siz näme üçin özüňiz bitip gördüňiz diýär? Siz Türkmen dünýäsi gepleşigini alyp baraňyz okşaýla dämi? Hawa, sebebi taýarlaýan. Taýarlaýan, sebebi kadyryň aňyrtyny gurulýanyňda onuň halk şo özüňden bar gördüňmi diýärdi. Elbetde. Şonuň üçindir dağlar hakyndaky goşgularyň aýdymy ol gidendigi munyň aýdyn şaýatdyr. Milli mirasyň täsirligini halka açyp görkezmek biziň esas aladalarymyzyň biri bolup durýar. Halipa şu Türkmen dünýäsi gepleşigi hepde näçe gedek ýaýlyma berilýär? Türkmen dünýäsi gepleşigi hepdäniň anyny täze sany berilýär. Onuň inniki hepdäniň fişenme önem gaýtalanyp berilýär. O vilayetlerden alyp gelen bir näçe ýazgylaryňyzy tiz wagtda halka ýetirmek üçin nähili aladalanýar? Ören täsil gepleşiklerim alyp gelýän däne. Dörejiliň etdiňen täsinlikleri halka ýetiretiň gelýär. Onuň gepleşigi timarlap, kevşirlep halka beretiň gelýär. Onuň halkyň söýgüsini gazanmak, halkyň arasyny şeýle gowy zatlaryň bardygyny halka ýetirmek bu jurnalistleriň esasy aladalarynyň biri bolup durýar. Şol täzeligini alyp getiren zadyň görkezsen hasam täsin. Şu telewizioniýa beýleki medeniýet, sunugat ugruna garanyňda köp taraplaýyn, köpçülikleýin iş hasaplanýar. Esasen telejurnalistika şeýle. Ine şu siziň gepleşikleriňizde bökdönşsiz, hil taýdan gowy ýagdaýda halk köpçüligine ýetirmek üçin döwlet tarapyndan nähili mümkinçilikler döredilýär? Hormatly prezidentimiziň tagallasy bilen beýik binanyň gurdurulup peşkeş berilmegi
bu yerde işlemekligi hatam yeňilleşdirdi. Filan hiýliňi alyp boljak, fetinde ütdeşik bir bedegleri edip boljaklaryny bu yerde dolu mümkinçilikler bar. Onuň dünýä ülgülerine laýyk gelýän enjamlaryň biziň her bir kepsirleýän otogymyzda bolmagy, gepleşiň hiýliniň ýokary derejede bolmagyna giňden ýardym berýärdi. Ne şeýle aladalar hormatly prezidentimiň faýatyna bir täsirli işlemekligi bir mümkinçilik berýär. Ene Halipa şu wagt awet programma bilen işlenýän, timarlanýan otogda işläp duran ekeniňiz. Ene şu tehnik enjamlary ýürüýte teleradio ýaýlymyň merkeziniň işgärleri kömek edýän bolsa gerek. Beýleki kärdäki, hunerdäki adamlar bilen nähili işleşýäňiz. Olarda siziň halipalyk maslahatlaryňyz degerli bolýanlar. Elbette şu timarlayış esasen şu gepleşiň hiýliniň gowy bolmagyna getirýärdi. Şu enjamlarda türkmen gelin gyýylarynyň, türkmen ýigitleriniň işleýänligi hem seni gowunurýardy. Biziň işläp ýörenmeden 50 ýyl goly wagt bolýar. Öň işlän döwürlerimizde şu timarlayış otoglarym bir 3-4 sanatda. Ol tutuş teleýilimi üçin 3-4 sanatmy ýa ähli teleýilimler üçinmi? Hemme teleýilim diýip bir ütdeşik teleýilimim ýokda da hormatly prezidentimiň taýinlaty bilen teleýilimleriň sany hatam artdy. Şonu şu her kim belli bir sagatda bir näçe sagatlap şu timarlaýyş işini etmeli. Soňra inniki gelýär. Inni ýürüýte gepleşikleriň aýratyn timarlaýyş otoglary bar. Ýürüýte her gepleşiň özüniň bir şol terenjam berýän, timarlaýan, kepşirleýän ýürüýte texniki işgärleri bar. Bulan bar gepleşiň bir hatam bir istediğince taýarlamagy mümkinçilik berýär. Şoň üçin biz telejurnalistleriň esasy aladasy hormatly prezidentimiziň bize edýän şeýle ýagşylyklaryna ýagşylyk bilen jogap bermek, ýurdumyzyň bir ähli siýasatyny, siýasy ordu şu milliligimizi ösdürmek bilen baglanşykly alınıp barýan işleri halkymyza ýaýmak bolýar. Şu timarlaýyş otogyna beren gurumlaryňyz üçin köp sag bolun Halipa. Mundan beýlegem dörüjülük elimini önceýli zähmet ardy edýär. Sag bolun, işiňi dilerim. Edýleşler gepleşigimizde dowam edýär. Beýwidayda siziň zähmet tejribeňiz her bir ýaşlar üçin uly ýol ýörelgi, siziň maslahatlaryňyz hem degerli. Ine biz tomoşaçylarymyzyň, telegörjülerimizin arasyna siz bilen gyzyklanýanlara da köp gabat gelýär. Beýle Sara Hapizowa bamy, ol işleýärmi diýip sebäpsiz hemişe soňky döwürler hasam kadryň aňyrsyna zähmet çekýäňiz. Sebäbi alyp barjyny taýarlamak, onuň ýeri gelende suraty düşürip gelen gowy zatlaryny özüň tesbirleseň hasam bir ýerine düşýärdi. Häzir kunlarda siz tanaýarlarmy? Halkyň arasynda bolanyňyzy? Diýerler, käwagt ine ýaňy ýakynda molla garaşpaganatyna bol. Agyr, mu özü ýetkese de hakyt gözü ýetgemänlerdi. Biwara bolmaly ýalar. Gyzlaryňyzdan sorak göreli. Gyzlaryňyz hem köpçülikde bolýanlar, sebäbi bular hem ýokary bilim alan gyzlar. Häzir kunny öz hunerleri bilen watanymyzyň ösüşine münasip goşun goşýarlar. Onuň ejiňiziň adyny agzanyňyzda näme diýerler size? Tanaýarlarmy? Bilen adam diýär, sen Hapizowa bir saran gyz ekeniňe aýdan ok diýip. Elbetde ilatyň tanaýan adam sejem. Şoň üçin sesiň çykarmasaň bir ýerlerden bilinýär ahyr. Elbetde halkyň süýgüsini gazanmak has çylşyrmy? O inçe ýollan ýüreýän. Ýöne biziň ejemiz bolsa şo köp ýollary, inçe ýollary geçip ýören diýen hem maşgala mektepde beýannama ýazýardyk da. Beýannama ýazyp getirseň şu 5 bolsa muallimler ikirjilenýärdi, ejesi ýazyp beren bolaýmata diýip. Ýoksa özüň ýazýarmy? Özüm ýazýardym. Elbetde maşgalada düşünüp ýaşamarlar. Ejem köpüň adamsy, ýylyň adamsy, kä wagtlar şol iş bilen eýlenip giýdirek gelen wagty bolýardy. Öýe kakam düşünýärdi, alqaýdy, şoňaly arkalaşyp, şu madem kakam biz gitmeli bolsa, ejem başga ýola gitmeli bolsa,
bizi koyup eceme gidip bilýär-de. Diýmek, zähmetine, çekýän işine hormaty da. Ha, häzir ejeňe gidip geleýin, ondan sen äkideýin näde? Bizim işimizden näme? Käwat ýer gelýän käwat hatam işin köp bolanna bir çylşyrymly gepleşiklerim bolar. Ya iş taparna bolýan. Ha, şol düşünşmeklik durmuşda esasy öden bolup durýardy. Bizim kiçike köwäs emedýärdik. Şol doglanuň bolýa, daýlamyň, daýzalamyň, kiçike şol ejem alyp barjy bolan soň, telewizorda görnen soň, bizim daýlamyň çağalaram hemmämiz oturup men alyp barjy diýip oturup öz aramyzda değişen bolup gülşen bolup gebekleşip alyp baram bolýandyk. Tamam, biz kiçike şol gepleşik bolýandy çağalar üçin. Şonu Aysoltan Begenjiwa diýip alyp barýardy da. Senin için körpeler var bolar. Şoňa üýüşip garaşýardyk, şol gutoran soňam oturup gebekleşip men alyp barjy, soň sen alyp barjy bolýan her kim öz goşgusyna aýdyp şey dip oýnaýardyk da. Şu Aysoltan Begenjiwa diýen alyp barjyňyň häzir ejeňiz bilen bilelikde rahmet çekýäni bilýäňizmi? Bir teleýaýlymda. Ha, halkyň feýbutyn gazanan. Diňe bizem däller, kän çağan feýbutuna gazanan alyp barjy. Awa näme biziň edaramyzda şol bizi bilen deňdeş işleýän işgärlerimizden kän Altyn Asr Türkmenistan teleýaýlymynda Dursun Şerkeýew we Ejegil Bayram we neşe Türkmen radiosyna Türkmenistanyň halk artisti Oğulcan Mämikowanyň Türkmenistanyň halk artisti Durdu Saparowyň gyýdy, olaryň işini dowam etdirýän Nurjahan Saparow we alyp barjylar radioda Aknabat Aliýewa, Oğulkeyk Tapar Aliýewa, ýaly Nabiýew Ölmuradowa, Türkmenistanyň halk artisti bagyşlanan. Henidim şol biziň bilelikde rahmet çekýär. Näme ýaşlyň arasynda garrylar gerek diýip aýdymda daýdylýardy. Ýöne beýdaýda siz garraňdyk, mene siz garradasym gelenok. Ol gowdat ýöne durmuşyň kanundan çykma ýok, ýöne şol adamlaryň arasynda täsir goýsaň, adamlar sana hormat goýýar, şoň bilen birlikde senim şol hormatlayan adamlara hormat goýýan bir telewizioniýa diýende şol bir ýerden gepleşik edýän ikinji gepleşiňem şo ýerde tapylýar da, ondan şo gözläp görmeli, jurnalist bolanda da heni öwrenmeli zaten kän. Döwrüň bagtyny owadan ýaşaýşyň teleýaýlymlaryň ösü bilen halka ýetirmek meniň üçin uly mertebe hem buýsanç diýen Halipa jurnalistiň mülayim sesi döwrüň sesi bolup ýanglanýar. Bagtyarlyk ýyllaryna her günki dogýan güni alyna silip, öz dörüdüjiligi bilen döwrü wasp etmäge gyssanýan Halipa bugün arkadagy prezidentimize alkyş aýdýar. Howa, jurnalistika käri juda gazakly kär bolup, döwrüň ösüşlerini öz wagtyna ýetirip durmaly. Köpçülik bilen işlemeli. Şeýle gazakly käri aqwalyna öwrenýän işiniň lezzet alyp zähmet çekýär. Täher bilen işi howlugýar. Sebäbi oňa şägirtleri, kärdeşleri esasanam halka ýetirmeli, şu günki hoş habarlary garaşýar. Özünden bir näçe şägirtleri ýetişdiren jurnalistik hünärine wepaly hyzmat edýän Zenanyň öňünde etmeli işlerim kän. Sebäbi onuň dörüdüjiligi bagtyarlyk döwrümizde has hem alhamlanýar. Ähli şertler dörüdilen, belent baş binaňda, bagwul edip arkada, alkyş aýdym senamda. Bugün joşýar ýürekler, tarpaň belent arkada, hemra bolsun elmidam, ajyp ýurdu, ajyp çaq. Häzir köňüllerde de goşgy dörediýäňizmi? Aw näme goşgy diýilýän zat bir adamda madama ýanynaky gowdatda bir degenen çağında da utsaň ýeňletmek üçin bir goşgy zat dağ ýodosy tumar ödülýän goşgylar kitabym bar. Häzirim bir kitaplar taýarlap ýördi goşgylar ýygynlygyny bir her ýere baranda da öz ýürek joşgynyň ýordumyda bolan söýügiň sen kalbyňy joşa getirýärdi.
sözümüz gowru bolmady ýaly bir iki tane goşup gapyry. Ulu howa bilen diňler. Biz siziň goşuňyzy diýen bir näçe ýyldan beri diňlämiz ogam diýen ýaly. Ýa-ni ýakynda şu mollagara şipaxanasyna diýinçilik geldim. Şuýla biziň howamyz juda gowurly, tebigatymyz gülögüsýe, şu törekler bir ýylgynlyk, sadaklyk, şeýle bir gökdeş tomuslygyna garamazdan bir tokoy döredip duran, onuň ýene bir gowgada aýtmar şu mollagaraň bir şerebe ýaly suw bar-da. Şolum bir şu ýagşyň ýagmyryň köp bolanlygy bilen magnaşykly gow köperipdir-de bir täsir edýärdi. Şondan bir mollagara müň bir derdiň emisiň diýen goşgy ýazdım, şonu okap berin. Giden tehralygyň goýnuny dören mollagara müň bir derdiň emisiň. Riwayatlar seniň wasfyň beýany älemişre täsirligiň deňisiň. Şerebede suwuň, melkemiň başy, köl içiri palçygyň çäksiz gymmaty, uturmayan baýlygyň watanyň egtilmeýän hümmeti. Gyzgyn çäge howurlugyn çok berer, sadyk, borjak, ýylgyn joşdyr göwüni, täher turup demiň alýan sehranyň aýdyn geljek ýagtylykdyr şu güni. Ýyly bilen müňläp seniň mihmanyň, dowan bejergiler patlyň parhy ýok, ulus ýyller alys ýoldan gelener, taýsyz baýlyk, gadry beýik narhy ýok. Arkadagy alkyş aýdýar ýyleşler, ak binada derde derman tapylar, mollagara tahy köňüliňe meňdäp, ýyl günüňe madam açyk gapylar. Türkmen raýatynyň her biriniň ýüreginde watany bolan söýgüsi juda beýik bolupdyr ýa. Onuň watany bolan söýgüň ýüreginde madama joşup dur. Watan, başymyň täji watan, bedenimin güýçi watan, gözüm göreji watan, dünýämde taýsyz watan, güneşi baýsyň watan, hadynam gençim watan, baky dayanjym watan, baryň begenjim watan, dünýämde taýsyz watan, güneşi baýsyň watan, senne päkligim watan, ýeketäkligim watan, köňlüm aklygym watan, dünýämde taýsyz watan, güneşi baýsyň watan, mydam oýumda watan, ýaýnap oýuňda watan, saklan aýaňda watan, dünýämde taýsyz watan, güneşe baýsyň watan. Ayrılmasın yol watan, niyet ýagşy päl watan, sensiz bir bal watan, dünýämde taýsyz watan, güneşe baýsyň watan. Ayrılan ağlar watan, bagryny dağlar watan, sende çar baglar watan, dünýämde taýsyz watan, güneşe baýsyň watan. Ýagtydyr ertem watan, bir başa farpam watan, dağdanır arkam watan, dünýämde taýsyz watan, güneşe baýsyň watan. Arkada penam watan, dillerde fenam watan, wasbyn eşit sonan watan, dünýäde taýsyz watan, barada baýsyň watan. Aýşerin şu pursatda bizi işlemäge, döretmäge, uly mümkinçilikler döredýän bir biziň medeni diýişgärlerimiz, sungy diýişgärlerimiz hakynda uly aladylar edýän hormatly prezidentimize tüý sürekden köp sag bolsun aýdýan, goý hormatly prezidentimiziň şan sag bolsun, ömür uzak bolsun, görjegi gowluk bolsun, ýurdumyzda mydama toýlar. Köp sag bolun, aýdanyňyzy gersin. Siziň aýdyşyňyz ýaly ýurdumyzda hemişe toýlar toýulaşdyn. Şu edil watanymyzyň ösüşini wasp edip ýaşamak size de miýesser etsin, bize de miýesser etsin. Mundan meýlägem maşgalaňyza agdy berlik bolsun, farahatlyk bolsun, saçaňyzyň bereket artsyn, hemişe gapyňyzda da toý bolup dursun. Bilen siziň gapyňyzdan toý diýip geleli. Şeýle bolsun, hemme şeyin gapyňda toý bolsun. Köp sag bolun. Ynhaýy diýleşler gepleşigimiziň şu gedekki sanyna Türkmenistanyň at gazanan jurnalisti Bibi Sara Hapyzowanyň Agdyr hojalygyna mehmançylykda bolduk. Biz de ýene bir ýola dünýädäki gowy zatlar arzu edýäs. Biz bagtyar zamanynda ýaşadýan hormatly prezidentimiziň jany sag, ömür uzak tutumly işler hemişe rowaj alsyn.
arzuwlaryňyz hiç wagt ýola adaşmasyn. Goýalaryň iň arzulanýan, iň halanýan ýetirmeli mendine barkesin. Hoş sag bolun, ediýleşler.